Gepleyer Adatlyk Radiosu. Hormatly dinleyijiler, habarlar gündeligimizde başlaýarys. Eferde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Türkmenistanyň agyr ykdysady krizisiň fonunda unyň bahasy barka ýokurlanyp, ol käbir sebitleriň şol sanyny paýtagtyň dükan tekçilerinden ýitirim bolup başlady. Türkmenistanyň Kronikasy neşriniň berýän maglumatyna görä, ýurtda esasy azyk haritlarynyň bahalarynyň gymmatlamagy bilen adamlar has köprek çörek we unuş önümleri bilen imitlenmäge mejbur bolýarlar. 1 fevraldan benzinin bahasy hem 50% gymmatlanandan soň ýaşaýjylar durmuşyň mundan beterde gymmatlamagyndan huwatir edip, un we ýağ ýaly önümleri almak üçin uly nowatlary emele getirip başladylar. Adatlyk Radiosunyň yerli çeşmeleri bu ýagdaýlary tasdiklap, häzir Aşgabatyň bazarlaryny unyň aslada defitsit garida öwrülendigini aýdýarlar. Ýurdun özüni öndürilýän 1-nji sortly unyň bir haltasynyň, ýagny 45 kilogram, bahasy 37 manat bolanlygyndan 80 manata çykdy. Emma bu bahadanam ony açyk sowdada tapyp bolmaýar. Gazagystanyň getirilýän unum gytally, emma onuň bahasy hem 1 kilogramynyň 1,5 manat bolanlygyndan 5 manata çenli gymmatlady. Onu tapaýanyňda da bu bahadan satyn almaga ýagdaýymyz ýok diýip özüni ejegül diýip tanışdyran 40 ýaşlarynyňky kasapçy Adatlyk Radiosunyň yerli çeşmesine gurrun berdi. Ýurdun Mar welaýatyna da unyň gytçylygy eýýän 3 aýdan bäri dowam edip gelýär. Unyň açyk sowdasynyň ýokdugy üçin ony käbir hojalyklardan jemgetçilik ýmiti kärhanalaryndan 2 hisse bahasyna tapyp bolýar. Döwlet dükanlaryna bir halta un 47 manada satylýan bolsa, onuň haltasyny 100 manatdan satýarlar. Ýurdun Demirgazyk welaýatyna hem ýokarda beýan edilýän ýagdaýlary synlap bolýar. Adatlyk Radiosunyň daşygyzdaky çeşmeleri benziniň narhy gymmatlanandan soň un almak üçin uly nowatlaryň dörenligini, onu tapmak hem barha kynlaşýanlygyny görüň berýärler. Gal berse de ýurtda un bilen birlikde beýleki azyk haritlarynyň gymmatlamagy hem dowam edýär. Türkmen häkimetleri we media serişdeleri ýokurdaky ýagdaýlar şeýle de bularyň ilaty ýetirýän täsir barada ilat köpçüligini düşündürüş ýa-da maglumat bermän gelýärler. Munyň deregine türkmen mediasyna ýurt bolçulugy, azyk howpsuzlygy, ykdysady ösüş diýilýänleriniň delilleri hökmünde dowamly çykyşlary we tekçeleri dürli dümen haritlardan dolu dükanlardan reportajlar görkezýärler. Bundan başga, geçen ýylyň noýabryna Prezident Gurbanuly Berdimuhammedow halkyň ýaşaýyş durmuş şertleriniň gowlanandygyny öňe sürüp, ozal mut berilen tok, gaz, suw hyzmatlaryny tölegli hasaba geçirdi. Sözümiziň ahyryna ýatlasak, geçen ýylyň aýagyna Berdimuhammedow azyk howpsuzlygy boýunça döwlet komissiýasyny döretdi. Emma bu komissiýanyň azyk meselesine dören kynçylyklary aradan aýyrmakda nähili anyk çäreleri görýändigi aýdylmaýar. Öz sebetiňizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň kontakty hasabymyza ýazyň. Bizi gözlegi bölümine azat habar ýazyp tapyp bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleyer Adatlyk Radiosu. Eferde habarlar günneligi bilen men Ýogşan Nurwan. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow Balkan welaýatyna iş saparyny tamamlap, Türkmenbaş şäheriniň halkara hukuka menziline iş maslahatyny geçirdi. Türkmen döwlet habarlar gullugynyň maglumatyna görä döwlet dostdan sebitde alınıp barýan işlerden nägili. Ýöne bu nägililigiň anyk sebäpleri açylmaýar. Oňa derek sebitde giň meçhul çärleriň durmuşa geçirilýänligi habar berilýär. Hakykatda adatlyň yerli çeşmeleriniň berýän maglumatyna görä Balkan welaýatynyň adamlary soňky 20 ýylda mallarçylyga, balykçylyga urulan darbalar derarly bir topar sosial-ykdysady problemler, uly meçhurdäki işsizlik bilen ýüzbeýiz boldy. Ýöne ýurtda işsizligiň meçhurlary aýdylmaýar.
Adatlyk bilen söhbetdeş bolan aýry-aýry tynçylaryň tasdiklamagyna görä, garaşdyrlygyň başga ýyllarynda döredilen Türkmen Mallar Assosiasiýasy bütün ýurt boýunça hususan Balkan vilayatynda mallarçylyk owalaryna urulan agyr darba boldugy bu ýagdaý sebitde işsizligiň köpelmegine, adamlaryň iş gözläp başga ýerlere gitmegine, netijede mekdepleriň saglyk nokatlarynyň ýapylyp 2016-njy ýylda 60-70 ýyllyk taryhy bolan Ony Golay owanyň kartadan öçürilmegine alyp geldi. Asly Balkan Liyaz Amanmurat Bugaýewiň tasdiklamagyna görä, Türkmen Mallar Birleşiginiň düzümine başladyň mallarçylyk bilen meşgullanýan 110 daýhan birleşigi girýärdi. Emma bu edara ahyry ýapylanyny onuň düzümine 50 çemesi daýhan hojalygy aldy. Şeýle-de ýazy, olal diňe Gyllarbat we Gadanjyk etraplaryndaki dogurlaryň sanynyň 3 millionyň geçenligini, welaýatyň daýhan hojalyklaryny 5 million çemesi goýun geçeniň bolanyny tasdiklýar. Häzir bolsa 90 000, 120 000 dogurly hojalyklaryň deregine döredilen daýhan birleşikleriniň käbirinde dogur sanynyň 10 000-a ýetmeýän ýerler hem bar diýip ýazdy Bugaýew Adatlyk radiosy bilen söhbetdeşlikde aýtdy. Yerli tinçiler bu ýagdaý Türkmenistanyň eýetçilik, işe bolan gözegçilik meseleleriniň düýpden gowşatylmagy bilen düşünýärler. Adatlyk radiosy bilen anonim şertde gürleşen odalky resmiýetiň köpüsiniň tasdiklamagyna görä, Türkmen Mallar Assosiasiýasyna girýän daýhan hojalyklary ýurtda geçirilen bayramçylyklary, dawaraly çäreleri mal eti bilen üpçün edýärdi. Şu beýleki ýagdaýlar netijesinde mallaryň sany ýyl-ýyldan azaldy. Iň sonunda mallary dargatdyňy diýip, biýüne çopançylyklary köpçülikleýin türme basdylar diýip bu fakty ýazy Bugaýew tasdiklady. Şeýle-de yerli tinçiler onuk mallardan başga Balkanyň hojalyklaryna toplanan 10 000lerçe düýäniň, gary mallar fermalaryna toplanan tygyrlaryň dargatylanyny görüň berýärler. Eýetçilik, işe gözegçilik meselesiniň gowşatylmagy balykçylyk hojalyklaryna hem zarar berdi. Esenguly etrawyna müňlerçe adam iş bilen üpçün eden balykçylyk hojalygy ýapyldy. Onuň gämileri dargat diýip adynyň efirde aýdylmalygyny soran Balkanly ýaşaýjy Adatlyk radiosyna gurrun berdi. Emma Türkmen medeniýetine ýa Balkan welaýatynyň meselelerine bagyşlanan hökümet maslahatlaryna bu ýagdaýlar agdalmaýar. Ýöne resmi medeniýet 2016-njy ýylda Balkan welaýatyny olal ilatly noka tökmenine hasabarlan 10-a ýakyn owanyň kartadan öçürilendigini welin habar berdi. Sol ruwatda çeşmeler Balkan welaýatynyň henüz ýapylmadyk owalaryň hem köpüsinde durmuş, ýaşaýyş şertleriniň juda agyrdygyny habar berýärler. Owalaryň köpüsinde saglyk nokady ýapyldy. Medeni zona diýilýänden 350-400 kilometr daşlykda ýerleşýän çarwa owalaryna telefon aragatnaşygy ýok. Aýdal Serdar etrawynyň Akgaýly, Baleýşem, Melogoç, Badow owalaryna, Türkmenbaşy etrawynyň Galayman, Aglymış, Gümsepşen owalaryna metpunkut, mektep ýaldatlaryň bolmalygynyň başga gyssaga düşende telefon etmek mümkinçiligi hem ýok diýip ýazdy Amanmurat Bugaýew Adatlyk radiosyna aýtdy. Gaderli dinleyijiler, indi siz Türkmenistanda bolup geçýän soňky wakalary Adatlyk radiosynyň Odnoklassniki tahypasyndan hem izarlap bilersiňiz. Bu sosial ulgamda köp sany Türkmenistanlylaryň bardygyny nazarda tutup, Adatlyk radiosy bu ýerde hem öz tahypasyny açyp, maglumatlaryny ýerleşdirip başlady. Bize goşuluň. Gepler Adatlyk radiosu efirde siz bilen men Sultan Atçylyk gepleşiklerime dowam etdirýär. Şu ýylyň 26-njy ýanwarynda geçirilen Ministrler Kabinetiniň mejlisinde sosial, ykdysady we medeni görkezjiler boýunça öňe saýlanan göreldeli etrap diýip, Mar welaýatynyň wekil bazar etrawynyň birinji orna münasip bolup 1 million Amerikan dollary bilen tyýlaklanan da aglan edilipdi. Türkmenistanda soňky 4 ýaşyldan bäri göreldeli etrap diýip, ýylyň jemler boýunça birinji orun berilýän etraplaryň 1 million Amerikan dollaryny tyýlak alandan soňky ýagdaýlarynyň has yaramazlaşýandygyna ýaşaýjylar ünsü çekýärler. 2015-nji ýylyň jemler boýunça iň gowy etrap ady bilen 1 million Amerikan dollaryny tyýlak alan Mar welaýatynyň ýolatan etrawynyň ýaşaýjysy Hidretiň aýtmanyna görä, etrap merkeziniň sosial problemalary bu tyýlak alandan soňra has hem yaramazlaşypdyr. 1 million Amerikan dollary tyýlak berilenden soňra ýolatan şäheriniň merkez köçesi bolan Atçapar köçesine we başga da onuň bilen ýanaşyk bir kısan köçe asfalt düşelipdi. Ondan odal tyýlagy münasip bolar ýaly etrapda hiç bir göze görnüp duran edilen iş bolmandy diýip ol dowam edýär.
$1 milyon Amerikan dollary berildi diýilenden soňra ýöletiniň etrap merkeziniň ähli köçelerini gazyp agyz suw üçin plasma turbalar çekildi. Agyz suw kırarlarda peýda boldy. Ýöne onu ulanmak asla mümkin däl. Kırarlardan şor hem bulançak suw gelýär. Şol suwlar ilatyň ulanýan avtomat kirýüjlerini, suw ýyladyjy boýlarlaryny hatardan çykarýar. Ýaşaýjylar bolsa kırarlardan gelýän agyz suwlaryny içip bilmän, hojalyklarda arasalanyp tatywa çykarýan agyz suwlaryny tatyn alyp içýärler diýip ýedire taýdýar. Geçirilen işlerin netijesinde kırarlarda suw peýda bolada, etrap merkeziniň gazylan köçeleri gaýtadan asfaltlanman çarxandaklygyna galdy. Üstüne etrap merkeziniň köçeleri indi 2 ýyl gowrak wagt ýary aşyklandyrylmaýar. Resmiler muny elektrik togynyň ýetmezçiligi bilen düşündirýärler diýip ýene bir ýaşaýjy aýdýar. Türkmen telewizionyasynda mahabatlandyrlyp göreldeli etrap diýip her ýylda $1 milyon Amerikan dollary syýlag berilen etraplaryň ýagdaýlarynyň biri-birinden tapawutlanmaýandygyny hem ýaşaýjylar belleýärler. Etrap merkezleriniň sosial meseleleriniň gadaly çözülmeýän halatynda etraplaryň obalarynyň sosial meseleleriniň juda gözgyndygy hem aýdylýar. Oba ýollarynda asfalt ýanadyň asla düşelmedik ýerler hem kän. Obalarda täze berilen melleklere barýan ýollar çarxandaklygyna galmak bilen hatda gum dökülip, ýol ugry düzedilip çagyl düşelse de ýollarymyz asfaltlanan ýaly görjek diýip täze melleklerde her hojalygyň öz öýleriniň deňine guruluşykdan alan kerpiç galyndylaryny we beýleki guruluşyk materiallarynyň galyndylaryny dökmek bilen ýagdaýdan çykalgy gözleýändiklerini ýaşaýjylar aýdýarlar. Elektrik filmlerini öz hasaplaryna çemgelen ýagdaýda öýlerine çekmeli bolýandyklaryny, gaz turbalarynyň çekilmedik ýerleriniň köplügi sebäpli gowaça çöpüni ýakyp, ýa bolmasa elektrik enjamlaryny ulanyp gün görýän hojalyklaryň hem kändigini oba ýaşaýjylar aýdýarlar. Elektrik togynyň hem ýeterlik berilmeýänligi sebäpli sowuk howaly gyş günleri oba ýaşaýjylarynyň juda kynçylyk çekýändigini eşitmek bolýar. Etrap merkezleriniň obalaryň şeýle gözgýyny ýagdaýda galýan wagtynda bolsa, her ýylda nire sarp edilýäni belli bolman galýan $1 milyon Amerikan dollaryny baýrak berdik diýip, edilýän şu gözboýagçylygyň näme gerekdigine ilatyň düşünmeýän galýandyklaryny, bu ýylky syýlaga münasip bolan Mary welaýatynyň wekili Badar etrawynyň sosial ýagdaýlarynyň ýöletini etrawynyň gytan hem has pesdigini hem ýaşaýjylar aýdýarlar. Hormatly radio dinleýijileri, Azatlyk radiosynyň gepleşiklerini gysga tolkunlarda her akşam Aşgabat wagty bilen saat 7-den 9-a çenli 6060 kHz ýyglyklarynda 49,5 metrlerde ýa-da 11965 kHz ýyglyklarynda 25,12 metrlerde dinläp bilersiňiz. Tolkunlarymyzy ýene gaýtalaýarys. 6060 kHz ýyglyklarynda 49,5 metrlerde ýa-da 11965 kHz ýyglyklarynda 25,12 metrlerde dinläp bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk radiosy. Habarlar günneligi gepleşigimizi men Sahra dowam etdirýärin. 2017-nji ýylda Türkmenistanyň 74 000 raýaty Russiýanyň migrasiýa gullugynda hasaba durdy diýip Fergana neşri Russiýanyň Içeri işler ministrliginiň baş migrasiýa müdirligine salgylanyp ýazýar. Neşir özüniň 1 fevralda beren maglumatynda bu statistikanyň düzümine Russiýa baran ähli türkmenistanylaryň dälde diňe ýurduň migrasiýa gullugynda ýazga duran türkmen raýatlarynyň girýändigini hem belleýär. 2017-nji ýylda Russiýanyň migrasiýa gullugynda 15,17 milliondan daşary ýurtly hasaba durup, olaryň ortaça 7,17 milyony Merkezi Aziýa ýurtlarynyň şol sanda 74,225 sanyny Türkmenistanyň raýatlary emele getirýär diýip neşir habar berýär. Maglumatda aýdylmagyna görä geçen ýyl Russiýanyň migrasiýa gullugynda hasaba duran bu türkmenistanylaryň 1951 sanyny ýurda iş tapar bilen barandygyny ma'lum etdiler. Şol bir wagtda 2017-nji ýylda türkmen raýatlarynyň 1021 sanyna Russiýada wagtlaýyn ýaşamaga ruhsatnama ýa-da ýaşamaga ygtyýarnama berilip, Türkmenistanyň 729 raýaty Russiýanyň raýatlygyny aldy. Soňky ýyllarda Türkmenistanda dürli sebäplere görä ýurdu terk edip, daşary ýurtlara işlemäge gidýän türkmenistanylaryň barha köpelýändigi barada Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki we daşyndaky çeşmeleri habar berýärler. Türkmenistanyň aksyňçylaryň we daşary ýurtlara gaýdan türkmenistanylaryň ençemesi muňa sebäp bolýan esasy faktorlar diýip ýurtda dowam edýändigi aýdylýan ykdysady kynçylyklary.
işsizligi, işe yerleşmekdäki para almak we bermek tejribesine, Ilaytada ýurdun çetki regionlarynda durmuş ýaşaýyş şertleriniň barha gymmatlamagyny we kynlaşmagyny mysal getirýärler. Bellep geçsek, Türkiýe türkmen işçi migrantlarynyň iň köp agdykly edýän ýurtlarynyň biri hasaplanýar. Bu ýurtda ýaşaýan we işleýän türkmen migranty Rozway soňky ýyllarda diňe orta ýaşlaryna türkmen raýatlarynyň däl, eýse ýaşy 60-a golaýlan türkmenstanlaryň hem Türkiýe işlemäge gelýändigini aýdýar. Uşmahal Türkmenistan'dan çıkan rahatların en yukarı yaşı 55-60 yaş içinde ortalıkta hem erkek hem ayal maşgalı eyyem Türkiye'ye geliyor. Yani işlemene. Onların ehlisi diyen yani artık yurtta bir yaşayacak halın kalmadığını yani dile getiriyorlar. Aylıkların köpelmemesi ya da zatların kımmatlaması ya diyelim doların ören elbet derecede yokarlanması. Dip Rozway Türkiýedäki türkmen işçi migrantlarynyň ençemesine salgylanyp gurrun berdi. Rozway olaryň arasynda öň Türkmenistanyň medeniýet idaralarynda ýa-da döwlet hime kärhanalarynda işläp ýören türkmenstanlaryň hem bardygyny aýdýar. Onuň sözüne görä, öň döwlet idara kärhanalarynda işleýän türkmenstanlylar Türkiýe işlemäge gelmekleriniň sebäbini aýlyklaryň maşgalany eklemäge ýetmeýändigi, adyk we beýleki zerur haritlaryň bolsa gün-günden gymmatlamagy bilen düşündirýärler. Häzirki wagt Russiýanyň ýokary gujaýlarynyň birinde okuyan Türkmenistanda student Mehri Cemal ilki daşary ýurtlary okumaga gelip, soňra şol ýerde ýaşamak üçin galýanlaryň hem köpdigini aýdýar. Türkmenistanda her ýyl ýaşlaryň ortaça 100.000 sanyny orta mektebi tamamlaýar. Ýöne ýokary gujaýyny alýan studentleriň sany bolsa 8.000 töweregdir. Şonuň üçin türkmen ýaşlarynyň köpüsi daşary ýurda okumaga gaýtmaga mejbur bolýar. Ýöne daşary ýurtlarda bilim alanlaryň soň ýurtda işe yerleşmegi hem kyn. İşe girmek üçin ýokary wezipede tanşyň bolmaly ýa-da $1000 möçberinde para bermeli. Käbir ýaşlar okuwyny tamamlanandan soň ýurda dolanyp işe yerleşmäge synanşýarlar. Soňam iş tapman ýene-de daşary ýurtlara gaýdyp bu ýerde iş gözleýärler diýip Mehri Cemal gurrun berdi. Türkmenistanda daşary ýurtlarda ýaşaýan, işleýän we okuyan türkmen raýatlarynyň sany baradaky statistika maglumatlar ilat köpçüligine el ýetersiz bolmagynda galýar. Türkmen häkimetleri we media serişdeleri hem bu barada häzir içenli mesele gozaman gelýärler. Öz evitinizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň WKontakte hasabymyza ýazyň. Bizi gözleg bölümine azat habar ýazyp tapyp bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetinizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizi men Döwlet Baýhan dowam etdirýän. Türkmen söýgülsi bilen söze azaşan jorosyny atyp öldüren şüpgeli tuturly. Türkiýanyň köpçülikliň habar beriş serişdelerine ýaran habarlarda 2 san Türkmenistany zenanyň söze azaşmagy sebäpli olaryň biriniň söýgülsiniň beýlekisini atyp öldürenligi aýan edilýär. Türkiýanyň Star gazetiniň ýazmagyna görä, Istanbulyň Eýüp etrafynda ýaşaýan Altyn Demir adly türkmenstanly zenany öz türkmen söýgülsini äsgermezçilikli söz aýdanlygy üçin öldürmekde güman edilýän adam göz astyna alınıpdyr. Gazet 29 ýanwarda Altyn Demir adly türkmenstanly migrant zenanyň ýaşaýan öýünden tüpüň sesi çykandan soň oň goňşularynyň polisiýa habar berendigini ýazýar. Wakanyň bolan ýerine gelen polisler türkmenstanly zenanyň atylyp öldürilendigini anyklaýarlar. Cinayet bilen baglanşykly gözä wagtarşy işini başladan Türk polisi Altyn Demir adly türkmen migrant zenanynyň öýüne hadisanyň öň ýanyndan onuň jorosynyň söýgülsi bolan Serkan Y adly adamyň gelendigini anyklaýar. Adynyň anonim galmagy şerti bilen Azatlyk radiosyna maglumat beren Istanbulda işläp ýören käbir türkmen zähmet migrantlarynyň aýtmagyna görä, atylyp öldürilen 39 ýaşyndaky Altyn Demir adly türkmen zenany bayramaly we ol bir türk raýaty bilen galyp ýagdaýda nikalaşan. Onu öldüren adamyň söýgülisi bolan Türkmen zenan bolsa Lewap welaýatyndan öldürilen türkmen zenany Istanbulyň Eýüp etrafynyň Esentepe mahallesiniň Ýalçyn Kaya köçesinde ýaşaýar ekeni.
Anonim ýagdaýda Azatlyk radiosyna maglumat beren bir polis çeşmesiniň aýtmagyna görä, waka 29 ýanwarda giýje sagat 22 tögereňinde bolupdyr. Şonda 35 ýaşyndaky Serkan Iy adly adam türkmen söýgüsiniň jorosynyň öýüne baryp, oň bilen dawalaşmaga başlapdyr. Dawa ulay ýadandan soň Serkan Iy ýanynaky tüpeňi bilen türkmenstanly söýgüsiniň türkmen jorosyny güllelä beldiripdir. Ondan soň ol ýanynaky 2 adam bilen wakanyň bolan ýerinden gaçyp gidipdir. Daşdöwrekdäki howpsuzlyk kameralarynyň suraty düşüren video şekillerine seredip güman edilýänleriň kimdigini anyklan türk polisi türkmen migrant zenanyny öldürmekde güman edilýän Serkan Iy adly adamy Eýüp etramynyň Çırçır mahallesinde köçede alkogolly içki içip oturýarka ele salypdyr. Ondan soň polisler jenaýat mahaly onuň ýanynda bolan Aýdogon Ö we Nizam Ö adly 2 ýollaşyny hem tapyp göz astyna alypdyr. Jenaýatdan aýyplanýan Serkan Iy polisiýaky soragda ol türkmen söýgülümiň jorosudy. SMS arkaly söýgülüme äsgermezçilikli sözler aýdan öwrendim. Ondan soň men gahar gazap bilen oň öýüne gitdim we dawa ulay ýadandan soň onu gülleledim. Ýöne onu öldürmek islemänim görünüşine düşündürüş beripdir. Azatlyk radiosyna maglumat beren hastahana çeşmeleri bolsa, tiz kömek işgärler tarapyndan keselhana äkidilen Altyn Demir adly türkmen migrant denanyny hekimleriň eline waryny gaýgyrmanlygyna garamazdan degen gülleler sebäpli köp kan ýitiren üçin halat edilip bilmänligini habar berýär. Ýatlap geçmeli bolsa türk mediasynda mundan ol diňe geçen ýylyň dowamynda Istanbulyň Fatih etrawynda zähmet migranty türkmen zenanyň ýaşaýan öýüne pyçaklanyp öldürilenligi. Şeýle-de geçen ýylyň fevral aýynyň başynda Daşowully zähmet migranty zenanyň damagynyň çalynyp öldürilenligi ýaly wakalar barasynda halk köpçüligine giňişleýän maglumat berilipdi. Gepleýär Azatlyk radiosi. Gadyrly dinleýijiler, Azatlyk radiosi türkmen raýatlarynyň haýyşlary esasynda olaryň prezidenti öz problemleri baradaky arzularyny eşdirip bilmeklerine mümkinçilik töretmek maksady bilen hormatly arkadagy atly ýürüýte rubrika başlaýar. Bu rubrikasyny siz öz kynçylyklaryňyzy beýan edip, olary efir arkaly eşitdirip, şeýle-de Azatlygyň web-saýtyna, sosial ulamlardaky sahypalaryna çap etdirip bilersiňiz. Siz öz hatlaryňyzy Azatlyga hat üstü bilen, telefon arkaly biziň ýerli habarçylarymyzyň üstü bilen ýetirip bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk radiosy. Habarlar gündeligi Maksat Ataýew bilen dowam edýär. Iranyň polisiýasy başatgyç boýunça kanuny garşy çykýan 29 zenan maşgalany tutsak etdi. İranın polisiýasy aýallary jemgyýetçiligi çykany dini başatgyjy ýapynmagy talap edýän kanuny garşy ýygymlaşan protest çärelerine goşulyp ýapynjasyny çykaran 29 zenan maşgalany tutsak edenligini aýdýar. Tasnim habar agentliginiň 1-nji ýanwarda ýaýradan habaryna görä polisiýa gullukları başatgyjyny çykarýan denanlaryň daşary ýurtlarda ýaşaýan Iranlaryň alyp barýan propaganda çäreleriniň agdygyny düşýänligini öňe sürýär. Saklananlaryň ählisiniň paýtagy Tehranydyr ýa-da däligi desini ma'lum bolmady. Agdalyan İslam döwletiniň aýallaryň libaslary 1979-njy ýyldan bäri bir gödäwçilikde saklanýar. Şonu ýurtda islamy uýan egin eşik giýmäge mejburlyk giýirilipdi. Bu dress code ýagny egin eşik boýunça siýasat aýallardan köpçüligi çykan olaryň saçlaryny we bedenlerini hökmany suratda örtmeklerini talap edýär. Ýurdun ahlak polisiýasy başatgyç boýunça düzgünlere baş egmeýänlere garşy ýygyderli bir çäreleri geçirip durýar. 1 fevral günü peýda bolan habarlar şu gepdäniň dowamynda Tehranyň adynyň 6 aýalyň bir meňdeş protest çärelerine gatnaşmakda aýyplanyp saklanmagynyň ýa-da gabat geldi. Öýdüne garşy goýulan iş halkara jemgyýetçiliginiň ünütini çeken soň bir aýal 28-nji ýanwarda Deslap tutulxanadan boşadyldy. Ol görnüşinden geçen aý dress koda garşy parahatçylykly protest geçirmekde günäkärlenip tutsak edilipdir. Adam hukuklaryny gorap çykyş edýän ýurist Nasrin Sotowde 28-nji ýanwar günü özüniň Facebook sahypasyna Inqilab köçesine gyýyt boşadyldy diýip ýazdy. Inqilab ýani revolýusiýa köçesini başatgyçsy betonyň üstüne çykyp protest bildirýän ady jemgyýetçiligine äwelli bir denanyň videosy 27-nji dekabrdan bäri sosial mediada uly meşhurlyga ýe boldy. Şol denan tutsak edilen soň Amnesty International Iranyň häkimetlerini onu desini we hiç hili şert goýmazdan azad etmäge çağırdylar. Düýbi Londonda ýerleşýän bu gurumy häkimetleri edýän çağırışlaryny gaýtalap, mejburi ýapynja garşy çykýan aýallaryň cezalandyrylmagyny soňlandyrmagy we bu kemsitici hem de maskaraçylykly çärelerden el çekmäge çağırdy.
İran'a bu egneşik siyasatyna garşy çykyp başatgyjyny aýyrýan denanlar bir näçe hepdeläp tutuk astyna saklanyp bilýärler. İranyň köçelerine dekabr aýyna tutuşan hasyly protestlerden soň dress code boýunça nägilelik çäreleri ýaýrap başlady. Ilki başda bahalaryň galmagy sebäpli tutuşan hökümete garşy protestler soňlugy bilen has giňerimli demonstrasiýalar ýazygyp, olaryň dowamyny ağzyndan 22 adam öldürildi we 1000 adam tutuk edildi. İranyň prezidenti Hasan Rohani entek başatgyşlar boýunça protestler barada gönüläp çykyş etmedi. Ýöne munulur şeýle ýagdaýlarda häkimetleri aram çäreleri görmäge çagyrypdy. Egerde biziň arkamyzda halk durmasa we biz olaryň tanqidlerini görmedik süresek, onu biz hiç zady etdirip bilmersip, Rohani 31-nji ýanwarda çykyş etdi. Ähli resmiler halkyň aladalaryny we arzu hyýalyna gulak asmaly diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Hormatly radio dinleýijiler, şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny geçirip gutarýarys. Yollara aşasın geliyer, yetilmedi